Näme? Aýtdym a men. Owa. Şäheriň howasy başga diýip. Şata, owa. Aý ýöne owa howly he. Owa. Ejem. Ow. Özümiz bir sagatda şähere geldik. Owa. Ýarym sagadyr aýlanaly. Aýlanaly. Gelin göre bir gezeli. Dogry. Şeýderler. Ýarym sagadynam bar. Owa. Surat düşelim. Çykar telefon çykar. Sende bar telefonyň. Aýda. Boldy. Gol bir surat alsana. Hany. Eyvah. Boldy mı? Hany göreýin. Göreýin, göreýin. Ay ýüzüm ýagtyldy bar. Ay ýüzüm o. Hä, ýüzüm. Ýagtylt şuny. Bolýa, bolýa, bolýa. Näleýsene? Bol. Allah. Aldyňmy? Owa. Göreýin. Hany kelläm nirde meň? Näleýsene? Surat alyp görmediň meň o. Şuny seni seýip duran adam näme? Kime gerek o? Bol, bol, täze. Alaýam, bol, bol. Hadi. Ey! Öýde gaplaw bar. Ikimiz bir. Dur başga ýerden şöyle o gelin. Dur ha, nirde gördük o? Ey, alsana şunu. Hani. Hani. Ey, dur o. Gel, geç. Al bak. Uçup barýar mı? Uçup barýar. Uçup. Ewa. Aşymaýol. Kak ras bergisi bar-da şoň. E, şom şo. Maskara etýäň ey bara. Näme boldy, näme boldy ýene? Ey bara, indi kerek şähere geldim bara, bara. Hawa. Täze telefon alyp ber. Pamyt dolla diýen onuň o. Içine bir boşadaýma, näme ýaraşy gelnejem ýöne şo bir şey düşüp Ay dur. içine aklat. Udalit et, boşat içini. Hani men gelme kontakt udalit edip hemmesini. Ay indikten ýeme da. ýene. Boşat o. Şähere gelende telefonyň boş bolsun. Diňe men surat düşüp. Bar bar nastreniýa maçyrýaň o sen meň o. Näme boldy? Indi kitap bar bara. Sen goý telefonyňy alyp gaýdaryn o. Şony etme bolýamy? He. Näme? Owadaşymyz. At duşma ya. Kabul etsen oýnakla salmasana kruwa. Näme? Owa. At duş gelýär. Owa at duş gelýär. Näme boldy? Ay indi meselesi girýär kruwa. Ha. Bergim bar meň oňa.